Dostlar salam, siz bilen iň gademy peýdaly türkmen emleriniň biri bilen paýlaşmak isledim. Onuň üçin damaşny ýumurtga gerek, ýagny meniňki ýaly jelatinni haladinkda durmadyk. Duranam bolsa az, şeýle ýumurtkany alýas we sarysyny agyndan aýyrýas. Men şeýle 2 sany bint aldım marly. Her elime biri, 2 elimem süýü. Bir de sizin emeliňiz şeýle döwük, genjikler bar bolsa network'inde başga ýerinde de. Şulara süýünen burkan ýerler bolsa arkaýyn ulanyp bilersiňiz, ýöne 3 gerekden az ulanmaly däl, şonda täsirini görersiňiz. Ondan soň ellerini işletmeli däl, agyr ýük götermeli däl. Eger siz aýaňyzda dadyňyz etseňiz, jelatini köp ýöremeli däl. Men şoň üçin akşam etdim, gündüz sapar göterýänligim üçin. Yumurtkanyň sarysynyň ýagy bar, şol ýag suwuklaryňa peýdaly diýilýär. Şonuň üçin şeýle emetli. Ine ertesi gün çözdüm. Ýani elimde hiç hil zat ýok. Hemen anladýar, elimiz özüne geregini sorup alanlygyny anladýar. Hökman ulanyň, emi bolsun, şypa bolsun, hiç keterlemem.